Assalamu alaykum bakmayandashlar. Tamam oturmamısınız. Asuda diyarımızda hormatly prezidentimiň saýatynda her urajakda çağa teslerinin belentden belent ýanlanmagyny arzu edip, çağalaryň sesat ýetişiginiň täze tanına başlaýar. Mehriban mehriban çağalar, gelin onunla bugünkü mihmanlamaz bilen tanış bolalım. Atayf Bedre. Ay Melek. Benim adım Bahçı Gözleri. Ben 5 yaşında. Benim adım Didar. Ben Rahim. Ben 6. mektepte okuyan. Ben Ahmet. Onu familyan yaşında adın yok mu? Familyam Garif Ahmet. 6 yaşımda. Ben Sapar Hüseyin Murat. Benim adım Mahım. Benim familyam İyembediyev. Ben 7 yaşımda. Ben 3 yaşımda. Benim adım 4 yaşımda Aylar. Benim adım 4 yaşında Aylar. O näle bolýar aýtadyn, gowy aýdyp ber. Gowy aýdyp ber da. Ya gül oturjak bir şeydi. Yap. Onu adam aýtjak gam gowy. Ayt. Aýtdy onu kamera seretdi. Var. Ana aýdanyna. Ben adım Aylar. Ben bilemem 4 yaşımda. Vay, näle bolýar? Men bilemok 4 yaşımdamy. Yo, gowy aýdyp bermen bolýan ana, şoňa seretdi täzeden aýt. Benim adım Aylar. Ben bilemem yatıma düşenok. Näme ýadyma düşenok? Yatıma düşenok. Ben İbrahim. Ben 6 yaşımda. Ben stak televizorda görüp gelesim gelip gitti. Indi geldim. Indi geldiňmi? Telewizorda görüp gelesin gelip gitdi. Ben sana zaten mara bollu başka attım yatıma düşeceğim bana şey dedi. Akça gaynak dedi. Mamamlara barağına akıllıca bol dedi. Minnettar muğalim mün alsı sana. Beren sapıklan emre bolmana. Edip terveyim uyup yaşayın. Bollu. Bollumy? Ýa bir başlapdyk däme, ýa gutardymy? Bolýa. Onda soralama başlajak. Kuşlar bilýärmi sen? Kuşlar bilýärmi? Garga kuş, kepteri. Suwda ýüzýärler. Suwda ýüzýärler, uçýarlar. Suwda ýüzýärler däme? Yo, uçýarlar kuşlar. Uçýarlar, men gören kuşlar suwda ýüzýärmesi. Ha? Men gören kuşlar uçýar. Kuşlar ýüzýärler, uçýarlar. Ýüzýärlermi? Gaýsy kuşlar ýüzýär? Ördekler. Kak. Garga, serçe, kepteri. Ne bileyim? Bollu başkası yok. Şonunkisini bileyim. Karani. Ana. Karani. Nece şonunkisini bileyim. Haýsykysy? Yankı diyelim. Ýok, goşgulan soramy. Kuşlar soraýan. Jüp edip uçýarlar asmanda, o köp bol uçýarlar. Mene bileyim, olar. Olar bilemokmy sen? Serçe. Ana. Bollu. Näde uçýar kuşlar? Cüp evet uçak aç uçak. Bak yüzüyorlar. Uçýanlar näde? Uçuyorlar mı? Ha. Cüp böyle uçuyorlar. Olar jüp edip uçýarlar. Cüp böyle. O sayara uçuyor. Saýra uçýarmy? Hawa. Näde saýraýar? Cüp. Saýratyp bolýarmyş ol. O. Bolýa. Yo, ýüzýän kuşlaram badamy? Yüzüyor kuşlar. Ha. Balık yüzüyor. Balyk ýüzýärmi? Yo, ýüzýän kuşlaram ba. Mina görmedim. Kanatlarını gümürletçerler, uçukçerler. Elin silki uççerler. Elin silki uçýarlar baý bo. Ütgeşi uçýan ekenlerle eli bam uçlan. Ova. Näle eli? Kalkan. Kalkan? Kanat däme? Kanat. Ha, kanat diýjek bolamy. Asmanda näçe kuş baka? Var. Bir kuş barmy? Kana var ama. Sanasaň näçe baka? Bilemem. Bilemem. 15 sanak barmy ka? 15 ya 10 diyor. Kuşlar kışda uçup gitdiýär da üýüş, nirik uçup gitdiýär kaçolar. Ağrık. Nirik. Ağrık. Aňryk niri bolýar? Yeli yurtlara. Sıpatla.
Sapasla. Nire uçup gittiler kuşlar? Mara, Mhm. çöle Hindistan'a gittiler. Kıtaya. Aynen. Öyne gittiler mi? Başka bir yerler yurda uçup gittiler. Ay, onu Asya'ya gittiler. Ne kuşlar, kaya, ne öyne kaçça. Ha, kuşlar kar yağsa öyne kaçacak mı? Çıkka vaktim gördüm anne. Arotay uçup gidip barayanken yıl yurtlar. Yel yurtlar uçup gidip barayan eken mi? Gidiyenler hem gördüm, geliyenler hem. Gelýänler hem gördüm. Sağ ol diýdim gidip barýakar. He. Näme diýdin? Hı. Sağ ol dedim. Anam, Erti gelgin dedi. kuşlara mı? He. Olar näme diýdi? Onlar mı uçup gittiler Hiç saat diýmediler mi? He. Gelerini diýmedi mi? He. Ertir gelgin diýip näme üçin aýtdyň? He. Erti geldin nerede olar? Erti hava yılcacık öyle dedi. Aha, onam. Şunun için geldi bana. Onlar hem gelme. Ağır uçup gittiler. Dinlemediler mi seni? He. Ama bir kadar şöyle üç kadar kuşlar gördüm. Keptere tanıştım. Kepterle tanıştın mı? Ova. Näde tanıştın? Sabır koşka edip vereyim. Pay bo, şey tanıştın mı kepter bilen? Onam kepter näme diýdi? Pik Näme? pik. Pık-pik. O näme bolýar? Bolya demek. Bolýar diýmekmiş ol kepterleň dilinde. Kuşlar bilen jora boldyňmy sen? Bu koyana men. Näme üçin? Kom oldy hala. Koyana. Mercanı kopuyor. Nämäni? Kuşlar. Kuşlar kopýarmy? Gelende näme diýdiler? Gelenle mi? Awa. Bor deydiler. Kuşlar. He. Näde bor diýýärler? Vak gittiler ya cüdülüyorlar. Ha, bor diýmek bolýarmy şol wak etse? Vak ördekler bolya diyen son. Vak gidivediyor. Kuşlarım cüp ediyor. Ha, kuşlar mı? He. Bolýar diýmekmiş ol. Bolya diyorlar. Awa. Bolanok diýmek näme onda olaň dilinde? Olar mı? Awa. Cüp ediyorlar. Her dine cüp edip duruyorlar. Qara adam ýasak gördüňmi sen? Näde ýasamaly? Toğlak almalı, koymalı, yine toğlak almalı, koymalı, yine toğlak almalı, koymalı. Yasamalı mı ya çekmeli? Ýasamaly. Yasamalı. Sanlık toğlak yasayan. Son üstüne koymalı da burun etmeli. Kellesinden şapkacık giydirip gözlerini edip ağzını etmeli. Bay Sonra bo. ellerini. Näde ýasalşyny bilýän ekeniň, ýöne ýasak görmediňmi? Şeýdemi? Näme üçin sowuk diýen goý berenok daşaryk. Hesap bilen çekip bilen. Ha, çekip bilýänmi diňe? Baba. Kara adam ama dine televizyon multikte var ya ne televizyonda. Kardan yasalan adam korpette kaya. Bilemem Ha, bilýän o any. Bilem. Bilýän diýdiň, soňra bilemem o diýdiň, ha? Şeýdemi? Birinci tegeleyen küçük etçe, onu ikinci yıl tegeleyen, o da küçülerdi, onu üçüncü yıl tegeleyen, o da ullaka. Indi ýasan qara adam bir pozsa näme dersiň? Pozma diye. Ben karadım. Ben karadım. Pozmadan beni senkin pozsan kovalar mı? Ay hiç de etmez mi? Pozam yine yasak bolyar. Ýeni qarken hem. Täzede bar olan kıynikan. Täzeden yasan kovdamay. On pozmada diyardım. Benim olan yasanı pozan. Özün kayıksan kovmu diye. Ýeliňem üşedi, doğrudan taýin etdiňem belip, Elime burada giydirdim çorap. eliňe jorap ýedirdiňmi? O 50 çorap. 50 jorap. 50 diýilýärmi ýa-ni? Ova Ya 50 jorap diýilýärmi? 50. Ha 50 mi? 50 giýdiňmi, jorap giýdiňmi? 50. Ha 50 giýdiň bolýa. 50 giýdiň-de ýasadyň şeýde dämi? Ova ondan ba 50 uşak gitti. Şonda da 50 üşedimi? Ha 50 üşedimi? Ova 50 üşemetdim. Ha bolýa. Dostlaňam gelip bir on pozsa näme diýersiň dostlaňa? işaretiyim. Allah'ım ben okul pazardım. O argın olan erak gider. Erak git hiç kim pozmalymy? Gel. Erak gider.
suw alıp gitti. Ola yasamadı koysa, ola nam için palnana deyip soğun. Mümkin bolmaly däl. Gowet düşündirip aýtsaň bolanokmy? Hı? Gowet düşündirip aýtsaň bolanokmy? Bolya. Men bilmem paldım diýsem menen bolya diýen. Bilmän pozum diýse bolýa diýersiň şey bagşlarsyňmy? Aw. Şeýlemi? Bolýa, ören oý. Ýolda gidip barýan. Aw. Aýdym çykdyňdan bolup şeýden bolup. Şeýlemi? Onu burada tapdyň. Aw. Näme derdiň şonu? Bir yol, bir kırasında koyan varsa onu yukarı bir yere kaldırıp koyan. Sonra gider. İyi, ne bilmeyen mi? Alıp birinin kolup bolsa her kimin soraşar, ondan minki diyerler, ondan beren mi? Ay görküden kâbirlere. Ne takmadım ha. İsat etme. İştahat etmän, geç gitjekmi? Kovu. Belki bir dostun kıdır. Koyan. Nire olacak? Nerede koyan ha? Dışarıda var ha. Maşin oynayan oklara, öyle oynayalara. Olordan sonra kimin kadip? Ondan Onun haysın kuvarsa şoň eline beren. eýetine tap berersiňmi? Awa. O dost bolmak üçin nämeler etmeli? Oynamalı. Koştum oynamalı. Diyenetmeli dost olyanla. Koştum ya bu kullem oynamalı. Dostun oyuna gidecek, oynayın diysek, hayş etmeli. Kov dost olmak için mi? Awa. Oynamalı onu. Onun kaçacak vaktları sağ olaymalı. Sen adın näme deyip sorap ikimiz jora bolalım diýmeli. Aha, ondan. Onun bilen oynamalı, onun bilen sövüşmeli. O dost olmak için Awa. oynamalı, bile atlarını tanımalı, kömek etmeli. Ondan. Bir zat bolsa gön dostlarına kömek etmeli. Dostuňa ýalan sözleseň näme bolýar? Sen sözlesin mi? Dost olmayan kaç gidiyorlar öyle. Ha, dost bolmaýarlarmy aldasaň? He. Sen aldan oksun ha? Men hiç açan dostlarım halamı. Misal üçün onunla oynal diýmeli, onunla sövüşmeli, ýör bilejeni hariyel diýmeli, agdy bir bolal diýmeli. Agdy bir bolal diýmeli, şeýlemi? Görüşüne gülelik, çuvarsına yerlacı, heyecan melek, can melek, cattandır yanca beci. Şu yer tokmaklasaňam tokmaklamaly, tokmaklamasaňam tokmaklamaly. Şonu aýtyp beren maňa? Toplama näme bolýar? Toplaklamasaň toplaklama, toplaklasaň toplaklama. Aýdy bilýän ekeniň ha. Han adam gowy edip aýtyp bereni? Toplaklamasaň toplaklama, toplaklasaň toplaklama. Tokmaklamasaň tokmak bolmaýar, tokmaklasaň tokmak bolýar. Sen birazcık anlatlaştırdın ýöne men aýdyşym ýalag edip aýtpamy? Şu yer tokmaklasaňam tokmaklamaly, tokmaklamasaňam tokmaklamaly. He, ikisini etmeli. Şu yer toklamalı. Şu yer toklamalı bolsa da toklamalı. Aha. Toklamalı däl bolsa da toklamalı. Qar. Qar. Bolýa, jogabyny aýtdyňmy? Ýok, bu ýaňyltmaçamyň jogaby ýok. Şöyle toklamalısın, toklamasan toklamalı mı? Onu var birini toklamaklasan, ikisini hemmesini etmeli. Tokmakmalı mı? Toklamasan tokmaklasan ha, tokmak bolýar. Eger tokmaklamasan tokmak bolanok. Eger tokmak bolmasaň tokmak bolanok. He, Indi men diýişim ýalag edip gaýtalap berjekkäm maňa. qaytalap berjek. Ana gaýtalap bereni? Ona birini tokmaklasan ha, tokmak bolýar. Awa. Eger ikincisini tokmaklamasan, ona etmeli bolýar. Onam etmeli bolýar. Ýok, Seret. Şu yer tokmaklasaňam tokmaklamaly, tokmaklamasaňam tokmaklamaly. Şunu maňa gaýtalap aýtyp ber. Şenmi? Awa. Tokmaklasan ha, tokmak bolýar. Eger etmesen etmeli. Edil men aýdyşym ýalag edip gaýtalap berjekkäm maňa. Qaytalap berjek. Ana gaýtalap ber. Annemi? Ha. Tokmaklasan ha, tokmak bolýar. Eger etmesen et bolmaýar. Baý be. Sen özüňçe sazladyňmy bu ýaňyltmaçy?
toplamalı mı, toplamalı mı? Onu kayısı yok ya, yazıp koyan, ecem yazdırdan ok. He, böyle onu şutaydın, o hava etip beray bana, böyle mi? O hava etip bilerdin mi? Seyret, ne şunu okumalı, şu yer deyip başlayan yerden. Anan menden duşlan aydayın, böyle mi? İlk kaytala, mehruvan çağalar. Mehruvan çağalar. Ha, ona mı kaytalacak mı? Şu atadır, inlikde varat tədədən aydıp verecek. Ha, terden aytip verecek, böyle, onu den duşlana men aydamak, ödün ayttın sebebi, o hava etip beray, böyle mi? Hani başla. İyi alak bu da. Hava, öğrendin mi ne? Ana aytip berene? Tokmak. Tokmak. Öğrenmiş, onu öğrendin mi? He. Şiir tokmaklasanım tokmaklama, tokmaklamasanım tokmaklamalı. He. Ana aydın de? Tokmaklasan tokmakmalı, toklakmasan toklakmalı. Ha, böyle, ahir birazcık yakınlaştın. Şeýer tokmaklasan tokmaklamalı, tokmaklamasan tokmaklamalı. Ana. Doğru boldy şeýle dämi? Bir erik giýjäge alyp barsaň, näme diýip ötünç soraýan? Bolim baksla indi qaytaracak. İrden turmaya yetişmedim. Indi qaytalaman diyerdim. Başlan giyecek halimde. Mümkün mü giyinmek? Giyecek halim o. Klaslasım giyecek halim. Ondan erti var ya ondan erti çağçıramı çaltırak. Yarın ödüm giyinen ödüm gelirim. Ha, soň indi giýjäge aljak gämi? He. Nädip ötünç sorajak onda? Ondan mı? Saatler ya tutacağından yine gelip yine sorasalar yine aytacak. Giyecek alam için bakışlan ne de irden gelen diye. Indiki de ýerden gelen. Böyle gepleşimde başga getiren soğudun mam, aydım goşgy. Guracak iciricek, murti akça bizicek, gıcağa cicen minyen, cabri yoktur bizicek, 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 cabri yoktur bizicek, miyav, miyav, miyav. Barlymy? Çapak çalalmy? Çapak çalýar. Barly. Aydım bilemek de bolmasa häzir aydım aytacaktım. Josup aydım aydım, vasfın dillen koymadın, turdun gözünü açtın, kevem güller karşımda, didi bağlap şeylere, aydım aydım düşümdü. Aktır akşam yumuşacık arka, dur asmanda, günlere bak ya yatışıklısı, karda oynuyor. Begala ol kara bakıp dönme. Kar yağıyor. Sağ tarafta nur yağıyor. Asmanda ayrı atışı. Karlar yerde bir yere. Karlar yerde bir yere diýdiň, menem sen soğudun berýän. Kutlu bolsun. Kantan tetkülelek, yoksam doyum duracak yalak. Kantan tetkülelek, yoksam doyum duracak yalak. Aha, özüm tant edip bilen okmy? Tant et bilen. Bilýärmi, tant edip bilýärmi? Hana edip beren men gowy saat çalyp berän, ha, näme saat çalyp berän? Tili tavsancıklar tant etýär. Tili inni dutar çalýar. Trın trın. Tavsancıklar tant etýär. Trın. Inni olsa deprek kakyas bum bum. Tavsancıklar korkup söylüyor. Kastıyla. Aha. Çapak çalýar, gowa kena. Aydymyň, şeýlemi? Hava. Trın. Hana? Şomy atantın. Ay. Tant etmeyem o. Vay, tant edip bilýän diýdiň, men ýürüýtüm bäri süýşüp teňşiň saat çalyp başladym. Eceme kakama, atama, babama, Aha. mamama, Aha. ecegül malumuz sahip. Hem nakşa sağolakken. Hemmek sağ olaytdan şu kamera serip sağ olun diýelim mi? Sağ olun diýi. Sağ olun. Sağ olun. Kimlere sağ ol diýeli?
Ha? Şoňa mı? Sağ ol diýeler ona. Sağ olun. Ejecan, kakacan, enecan, atacan, mamacan, babacan. Size köp sağ olun. Sen mäne sağ olun söylemi. Awa. Salam urça adam var. Kim? Sen Men mi? Maňa salam urçakmy? Wala sağ ol diýen ona. sağ ol. Gowy duaýlar kamera seret. Sağ olun diýip. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Elimden kaldırýar. Sağ olun. Sağ olun. Elime kaldırmaly. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Emeğine de sağ olun. Sağ olun. Çay başında madam tomoşa edin bile. Şarkı paylaşın yeme, şokun paylaşın yeme. Köylü gepleşiniz ay ay ay. Anha mehriban dostlar, mehriban çağlar gepleşigimiz şu ýerde tamam boldy. Asuda diýarmyzda, hormatly prezidentimiziň saýasynda her urajakda çağa sesler belent ýanglansyn. Siz ýaşlyk telewizionyny tomaşa etmäge dowam edin. Biz bolsa häzirlikçe siziň bilen hoşlaşmaly. Başda bolun. Er öýde sallançakda